nazar ilife bağışlanýar. Yanwarda gardan soň durlanan asman dünýäň ähli jedelinden beýikdir. Meýdan kän dogrun hasylly meýdan müň piriniň edebinden beýikdir. Çağajagyň ýüregini açy Newtonyň açşyndan beýikdir. Ýagarman bulutlaryň şaglap göçüşi şahyrlaryň göçüşinden beýikdir. Bakyetde bir ömürlük meýlisler it boýnunyň almadyndan beýikdir. Är ýere sokýan agyr namyslar ömrüň tylla humlaryndan beýikdir. Bu täze dünýäde oýuna ağlanyp söýlen goýdyň ýalgyrmagy beýikdir. Bu köni dünýäde adam adamyň bir-biri gaýgyrmagy beýikdir.